basýan durmuş ýoluna. Çağalyk ýyllary arkamda goýup, ojugyň gymmatyn belent sakladym. Kakamyň, ejemiň ihlasyn duýup. Kakamyň edebi, ejemiň mehri, täze ojagymyza nur bolup ýetsin. Goňuryp guran sarsmaz bagtyma, toylar toylamak miýetler etsin. Merjen doganymyň mehrini duýup, onu jigilerimiň kalbyna çaýdym. Maralyň, käbäniň, Dawud Polodyň keşfin görsem, özüm bagtly saýdym. Bugün boýdaşlarym daşymaýyşyp, bagtymy boşlaýa owadan dünýä. Bir ýanymda gaýgy, birinde bagyt, hyýalymda uzak ýollar görünýär. Hosarlarymyň beren edebini duýup, mahym adyň awraýyny saklaryn. Ak bagtymy gurup täze ojakda, ýigidimiň arzularyny haklaryn. Doğum merdi kakam, Kerimiň pehmi. Ejemjan bahardan pek mehr duydum. Olaryň eýsilmez ihlasy bilen owadan dünýämi has beter süýdüm. Mehriban jaralam, owadan bykjam. Meniň toý günüme nuruny seçer. Maňa şu günleri bereniňiz üçin sag bol, edip kakam, mehriban ejem. Vive l'amor, yaşasın sevgi.